güdük jogapkärçilik ýa-da ingliz dilindäki crew'da accountability diýen halkara jemgyýetçilik guramasyň Türkmenistanyna geçiren düýplük öçüňür derňegi boýunça Türkmenistanyň içerki syýasatyna iki sany wajyp we gyzykly hadiseler bolup geçdi. Birinjisi, Türkmenistanyna ýerleşen newit we gaz baýlyklary we ondan gelýän pullar Berdimuhammedowyň şahsy jügüsi boldy diýip konstitusiya, kanunlar we Türkmenistan döwleti bolsa Berdimuhammedowyň hususy mellegine öwürli diýip belläp geçirildi. İkincisi, daşy gurşuň hapalanmagy, ýagny ekologiýanyň agyr ýagdaýy we adam hukuklarynyň gödök bozulmagy halkdan we bütün dünýä jemgyýetinden döwlet möçberine gizlenilýär diýip belläp geçirildi. Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022 ýylyň 2 marty hepdeniň çarşamby güni siz ýene-de türkmen halky DWT kanalyna hoş geldiňiz. Gelin şu gelip biz sizin bilen Ukrainadaky bolup geçýän uruşyň 6-njy güni näme getirdi we Türkmenistanyň Ukrainadaky taliplerini hal ýagdaýyny tezip geçirin. Şol gepleşe başlamakam men ýanky Türkmenistanyň içindäki we ýanky halkara uramasynyň beren netijesi boýunça gurrunçak bolýan. Birinji, biz Türkmenistandaky bir topar kanunlaryň prezidentden öýleri üçin edýänligini, çykarýanlygyny we prezident haklaryny güýçlendirip Türkmenistanyň döwletini, prezident döwletini öwrenligini şahit bolduk. Indi derdim, 2008-nji ýylda soň bolsa ýene-de 2011-nji ýylda prezident Berdimuhammedow uglevodorod serişleri barada kanuny üýtgetme girdi. Ve Türkmenistanyna newit gaz giýdeçileriniň 80% döwlet büdjetine däl-de dolandyryş gullugyna we kanun esasda üpçün edýän ulgamy döretdi. O diýmek näme? O diýmek Türkmenistanyň baýlyklary satylanyna Türkmenistanyň büdjetine gelmediler. Bu adam aýratyn bir ýanky uglevodorod pullarynyň satylýan pullaryndan gelýän gulluk döredip agensiýa döretdi. O bolsa daşa üýtde bir hasap açylýar we şol ýerde diňe Berdimuhammedow ýolbaşçylygy aslynda şol ýanky hasap ulunýar. Oňa Türkmenistanyň büdjetine gelen o pullar o ýerden nire sarp edilýär, nire ýanky şo pullar gidýär, hiç kim habary ýok. Berdimuhammedowyň büdjetiň içindäki hasap bolmagan soň hiç kime hasap bermýär. Men öňe aýdyp gelýärdim, Berdimuhammedow diňe guruluş biznesini eden ok. Daşy hasaplar ulanyp Niyaz fiksi pullary daşyna büdjete getirme, daşy hasaplarda ýygnap onam öýleri ýa gol çekip öýleri ýolbaş hökmüne öýleri dolandyrýar. Nire gidýär bu pullar? Näme bolup geçýär Türkmenistanyň büdjeti bilen, ýanky daşynak fondlar bilen? Allah bilemedi. Berdimuhammedowdan başga adam bilen. Indi diňe öýe tarapyndan dolandyrylýan uglevodorod çeşmelerini ulanmak, bundan başka da bu agentin giýdeşi salgyt salınmýar diýip aýdylýar. Näçe salgytdan daşyna goýdy şu agent sadaky, ýanky şu gullugyň pullaryna salgyt salınmýar diýip goýanyň esas manysy salgyt gullugy şunu barlap bilmedin. Şu pullaryň nire gidýänine habar bolmasyn diýip ýanky goýdy. Ine şoň üçin Türkmenistanyň büdjetine hemme düşýän pullary Merkez Bank hasap alyp gelýär. Ine ol hasap bolsa 2007'den bäri nire gidilýär, näme edilýär, Merkez Banka aňada dursun, salgyt gullugy bilen o. Ine men näme çykýan şu bandit Berdimuhammedow. Ýene bir zat belläp geçedim gelýär, şu bandit Berdimuhammedow boýunça serin. Özü prezident bolanyna bir kanun ýagdaýda halk maslahata girip şo ýerde özüni ýolbaş etdi. Diýmek, halk maslahatyna bir kanun girdi ve bir kanun bolupdy. Indi söýerim, bu prezidentlikden gidýär. Ýene halk maslahatynyň ýa konstitusiýanyň esasyna bir kanun adam, bir kanun ýagdaýda wagtlaýynça prezident bolýar. Diýmek, Berdimuhammedowyň hiç bir wezipesi ýok. Häzir kanun alyp görseň,
Şun hiç bir wezipesi yok. Wagtlaryň prezident ham däl, halk maslahatynyň ýolbaşçysy ham däl. Muny diňe birinji gerek prezident edip öýüni falsifikasiýa edip saýlany. Häzirki ýanky halk maslahatynyň ýolbaşy hökmünde bul kanun ýagdaýda. Diýmek hata edilen ok. Diýmek şul adam wagtlaýynça prezident bolup bilen ok, diňe meclisiň ýolbaşçysy bolup bilýär. Ine men size şunu aýtjak bolýan. Häzir şu günne Türkmenistanyň wagtlaýynça ýerine ýetirýän prezidenti Berdimuhammedow däl, meclisiň ýolbaşçysy bolmaly. Sebäbi halk maslahatynyň ýolbaşçysy kanun ýagdaýda şo ýerde. Şo ýer boş. Sebäbi onun haky ýok şo ýerde bolmagy. Diýmek, Türkmenistanyň hukuk gullugy, Türkmenistanyň polisiýasy, gazetler we baş prokuraturasy Berdimuhammedow tutsak etmeli. Derrew. Sebäbi bul adam kanun ýagdaýynda wagtlaýynça prezident bolup şo ýanky wezipäni ogurlap öz ogulyna geçirip otyr. Ünsüň häzir taryhy moment şunu tutsak edip bolýar, sebäbi kanun esasynda şuň wezipesi ýok. Berdimuhammedow diýen bir kanun adamın wezipesi ýok. Hiç biri. Ýöneköy türkmen grajdany boldy. Şoň üçin muny halk maslahatyna diňlemelem däl, halk maslahatyna çykyşam etmeler diýip bir kanun. Oýra gelişi bir kanun we şöýde bolşy bir kanun. Ine şu ýaly bir kançylyklar bolup geçer. Şoň üçin ine gödök jogapkärçilik diýen halkara gurumaty şu zatlary analiz edip, şu zatlary derňep bir netije geldi. Birinji, Türkmenistanyň newit gaz baýlyklary, tebii baýlyklary Türkmenistanyň prezidentiniň jüýsündäki pullary döndü. 5 onuň gelýän pullar. İkinji, Türkmenistanyň konstitusiýasy we kanunlary Berdimuhammedow we Türkmenistan döwleti Berdimuhammedowyň mellegine öwrüldi. Näme etse diýe kanun bar ýok, seden ok. Nähili ýanky diýse, nähili etse, nähili karary gelse, bul döwleti bozup, döwletiň guruluşlaryny bozup, konstitusiýany bozup, näme diýeni belgisi ýokdy. Şunu hemme zatlar hususlaşdyrdy. Ine şoň üçin men ýanky şul wideonyň suratynyň ýokarsyna bellek geçdim. Gurbany ulya öz oğluna. Oğlum, men Türkmenistany halkyny allap, ukladyp, Türkmenistanyň baýlyklaryny, pullaryny hususlaşdyrdym. Türkmenistanyň konstitusiýasyny, Türkmenistan döwletini hususlaşdyrdym. Inni bize ikimiziň bir işimiz bar. Halky ukladyp padşahlar etmek. Ine bolup geçen zatlar. Gelin biz dowam edeli öz çykyşymyzy. Serdim. Gödök jogapkärçilik ýa-da ingliz dilindäki crew accountability diýen halkara jemgyýetçilik guramasynyň beren maglumatyna görä, Türkmenistanyň iki prezidenti tarapyndan ähli milli baýlyklaryň doly diňe öz tarapyndan gödökçilik edilýän uglevodorod serişdelerini dolandyrmak we ulanmak gullugynyň üstü bilen ogurlanýanlygy anykladylar. Şo anyklanmış ol. Şu günne ol gullugynyň ýolbaşçysy Berdimuhammedowyň bolýanlygy anyklanyldy. Şu günne ol gullugynyň ýolbaşçysy Türkmenistanyň kanunlaryny, prezidentiň şahsy emlegine öwrülendigini tasdikleýär diýip aýdýar. Diýmek, Türkmenistanyň kanunlary, Türkmenistan döwleti, Türkmenistanyň häzirki Berdimuhammedowyň şahsy emlegine öwrülendigini tasdikleýär. Men ýaňyjada aýdyp geçdim, Türkmenistanyň halk maslahatynyň, ýagny milli genişliğini ýolbaşçysy Berdimuhammedow däl. Muňa boyun eğmeň, bu bir kanun. Sebäbi haçanda prezident bolanyny konstitusiýany bozup özüni aňyry bellidi. Diýmek ol bir kanun. Indi prezidentlikden giden soň bul bir kanunçylyk ýüze çykýar da bir kanunçylyk bolan soň o ýerde de ýolbaşçy bolmaýar. Şol Türkmenistanyň grajdany. Şoň üçin indi Berdimuhammedow ýüzlenýände Türkmenistanyň grajdany Gurbanyň Berdimuhammedow diýip ýüzlenmeli. Prezident ýa halk maslahatyny ýolbaşçy diýip ýüzlenmeliler. Bizim hakkımız yok onun nimene. Eğer de biz kanunları seyrettik. Indi Türkmenistan prezidenti Gurbanyň Berdimuhammedow öz maşgalaty bilen newitden we gazdan alýan giýdirjisiniň 80%-ni öz uglevodorod serişdelerini dolandyrmak gullugynyň hasabyna
gidiyenligini ve ol pulların bütçede barman uğurlanyanlığını aydın görünýär. Bu pullar bütçede barman, bütçedin daşına fond deyip saklanılan salgıtlardan azat edildi ve salgıt kulluğunun tarafından kontrolün çıktı deyip yine şul halkara guruması belliýär. Agentstva ýanky Uglevodorod agentstwasy şöyle gelýän pullaryň Türkmenistanyň ykdysadyna işlemen diňe Berdimuhammedow öz proyektlerine Berdimuhammedow ogurlar ýaly sarp edilýär diýip belläp geçýär. Ýurdun içinde halk bolsa Nevit we gazyň bahalarynyň garamagyna garamazdan hal ýagdaýlary kynlaşýar. Türkmen halky bu ägir uly feriştelerden bir temini hem almaýar. Hakikat. Yine şunu men aýdam o, halkara gurumasy belläp geçýär. Ýürüýte şuraly korrupsiýon döwletler barlap, çuňur derňeleri geçip şolar belliýär. Yine biz öňden aýdyp gelýärdik şu zatlary, indi şu ofitsialna halkara gurumlaryň tarapyndan bellenildi. Men bunu Türkmen halkyna ýetirýän. Vatandaşlar, şuň ýanky derňegiň iň gysga manysy iki zat wajyplar. Birinji, Türkmenistanyň hemme baýlyklary, tebii we gaz baýlyklary Türkmenistanyň ýürüýte prezident tarapyndan döredilen Uglevodorod feriştelerinin gullugy diýip, ýanky agentstva diýip şoýra geçirilýär we o bütçede girmeýär. Bütçetten daşynan bir fond, onun ýolbaşy Berdimuhammedow, onun ýolbaşy Berdimuhammedow bolan hiç kime atşodyny bermeýär. Hiç kime jogabyny bermeýär. Nire sarp edýän, näme edýän o pullaryň Türkmenistanyň 80%-nyň ýanky Nevit gazydan gelýän pullary. İkinci, Türkmenistanyň kanunlary, Türkmenistan döwletini bul öz hususy emlegine döredip kanunlar bozup seretmän, öz dilinden çykýan zatlar kanunlarym ýokor diýip gelip ýören adam diýip tasdiklanyldy. Ýene birden Türkmenistanyň ekologiýaň ýagdaýy gaty agyr bolanlygy sebäpli we Türkmenistanyň adam hukuklarynyň gödek bozulýanyny döwlet tarapyndan, döwlet meçherde halktan ve bütün dünýäden gizlenýänligi şula edara tasdiklady. Şu guruma. Ine mundan beter size näme düşündirsem Türkmenistanyň bikanun prezidentiniň edýän jenaly işleri. Ine şuňa Baş prokuratura, Milli hukuk ministrleri, polis ministrleri ve kazetler dogry jogap bermeli. Näme şu zatlar bolup geçýär? Siz jogapkarçylygy çekilersiňiz sebäbi bu adam jenaýatçy. Şuň Türkmenistanyň grajdany Berdimuhammedow jenaýatlar edip ýör. Prezident, wagtynça prezident ýanky wezipesini ugurlap, özüne wagtynça prezident diýip allap gezip ýör halky. Näme tutsak edeňiz o? Halk geňeşiniň, ýani halk maslahatynyň ýolbaşy dälmi? Ol bir kanun, oň eden skemasy bir kanun diýmek, şunu siz Türkmenistanyň grajdany Berdimuhammedow gaty çap ýagdaýda tutsak etmeli. Bir bu zatlary baýdyna çelli ýetirer, hatlarymyzda ine belläp geçýän şu zatlary ýuridik tarapyndan juristler keskitlep analiz edip öz netijelerini çıkararlar. Bizler juristler. Ondan o hatlarym gider baýdyna Ýewroparlament hem ýere. Indi biz dowam edelim bizim çykyşlarymyzy. Galan 20% bolsa, ýani 80% ogurlanýar. 20%dan prezidentin jüw ministrleri ogurlaýarlar diýip şol belläp geçýär. Netijede adam başyna düşýän ortaça gidejiniň ýokurlanmagyna garamazdan Türkmenistanyň ilaty ýyl saýyn garyplaşýar. Ine şu hakykat. Doğrudan şeyle bolup geçýär. Siz üniversiteden bolsaňyz şu ýaly bolup geçýär. Indi gelin Türkmenistanyň gelin habarlary tertip geçelim. Ine şu Türkmenistanyň bir habarlar aldyk. Men düýün çykyş edilmedim. Düýün şuň gelen habarlara göre Russiýa bilen Türkiýe döwletleriniň arasyndaky korona keselleriniň azalanlygyny indi iki döwletiň Russiýa we Türkiýe döwletiniň maska takman hükman değerleri yüze çıkıp başladı. Indi şu iki döwlet indi Türkmenistanyň
hökümeti Türkmen adamlaryny, grajdanlaryny alyp gider diýip öz telewizionylarynda bellek geçdirer. Ýöne Türkmenistanyň Milli Hukuk Ministrligi öz agentleri bilen bütün halka ýaradýar. Olar seyretmän, ynanma, olar alýarlar, olar töhmet atýarlar diýip häzir hemme ýeri ýapyp Russiýada intek açylan ok ýollar, Türkiýede de açylan ok diýip allak gelýärler. Halkam şoňa düşünüp başlady. Başga bir zat ine birinji martda Nowotdan daşar halk maslahatynda Ukrainadaky studentler barda adamlar aýtjak bolsa da şolu aýtdyrmadylar. Bir agza aýtdyrmady. Öýtdi böyütdi, başga meseleler öz huzury meselelerini goýupdy, çözdü goýberdi. Ýani şol ýylakda. Indi adamlar, enatalar, taliplerin enataları, häkimlige var ya, Daşary işler ministrligine baryp bular dugurlar. Şo ýerde emheme guluklar şular huk bilmän, bir-birden akıdyp jüwlerine narkotik dykyp, töhmetler atyp, gorkuzyp şulary ýani darga diýerler. Ya garnaşlaryna batyş edýärler. Ya da şulary ýani batyşlar edip üýüşme edýärler. Şolary şo üýüşün wagty dargadyp bilen ok bir wada. Bir-birden akıdyp, öýdüp, garaz emheme işleri şonu edýärler. Saýlawlar boýunça aýtsak, häzir egerde sizin maşgalaňyzda bir batyran bolsa, çağırıp aýdylýar. Yine basar, sen serdagara tez vermesen. Sadiklarda, mekteplerde, hemme ýerde batyşlar gidipdi. Russiýadan Russiýanyň korrupsioner nowotçylaryny getirip bu ýere ine şular häzir seyrederler, bular ýani seyrediciler, şular bize tasdiklarlar, şular bizim ýani nimelerine tasdiklarlar, saýlawlarymyzy ine açyk saýlawlar, halkyň öýü saýlar diýip Allah bütün dünýäni ýani halkara gurulmasyny aýdyşýar. Gizlin hükümet meşhuruna bütün dünyanın alıp geliyor. Bunu bir ahlakçı banditler. Hükümet diýmem bolany. Onun baş tutany bir kanun ýagdaýda halk geňeşliginden otyra. Onu arayset gitmeli. Sebebi Türkmenistanyň prezidenti bolanyň hakkı ýok ýani milli geňeşiň ýolbaşçysy bolmany, halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolmany. Diýmek o bir kanun. Indi prezident wezipine giden soň berde de bir kanun ol. Bir samozvanit bir kanun halk maslahatyna oturup ýygnaklary geçirýär. Türkmenistanyň içinde de aýlanyp men prezident wezipede wagtlaýynça diýip ýani ýerine ýetirýän hökümetiň ýolbaşçysy bolup bir samozvanit bir kanun ýagdaýda gerekýär. Bunu arayes etmeli. Ine men baş prokuratura ýüzlenýän, men Milli Hukuk ministrligine ýüzlenýän, polislere ýüzlenýän, harby gullugyna ýüzlenýän. Siz harby gullugy konstitusiýany goramaly, ine jenaýatçy Berdimuhamedow samozvanit öz-özüne wezipe berýän adam bir kanun ýagdaýynda häzir Türkmenistany wagtlaýyn prezident diýip özüni yglan etdi. Öz-özüni yglan etdi halk maslahaty. Ýani konstitusiýanyň 2 maddasyny bozup, indi bul ön prezidentlik ýagdaýynda bir kanun gelip bolýar, ondan agitdi diýmek berde de bir kanun ol. Şo ýagdaý ulanyp wagtlaýynça hökümetiň ýolbaşçysy bolup, öz oğluny prezidentligiне saýlap atýar. Terin. Hemme ýeri bir kanun. Kanun ýeri ýok. Asudaly kanun ýeri ýok amyň. Ol diýene kleymo nerede staýdy? Şoň peçat basara ýeri galmady. Berdimuhamedow. Hemme ýeri bir kanunçylyk, bir kanunçylyk. Men şondan şoňa diýen, bir kanun Türkmenistanyň jenaýatçy grajdany. Prezidentam däl, halk maslahatynyň ýolbaşçysam däl, bir kanun jenaýatçy Türkmenistanyň grajdany Gurbanuly Berdimuhamedow. Ine şu günden başlap, şu günden näl şol 11 fevraldan başlap şuraya adam şol. Şonu unutmaň, hormatly vatandaşlar. Ine başga bir diýjek adamlar Türkmenistanyna galýarlar. Öz prezidentleri, talipler üçin, şol Türkmenistany getirmek üçin. Ine näme oturur? Men aýdyp biljekkä ýöne emheme gulluklar şolara garşy görüşýär. Emheme terroristler. Terroristler emhem bolup kaldylar. Emhemeler terörist bolup kaldylar. O düşnükli. Ýöne biz näme görüşüp bilýäs olar garşy?
Öz kommentarlarınızda yazın, näme görüşüp bolýar? Olar bu 9 tany. Biz bolsa milyonlap halkymyz bar. Hem için hem daşynda. Haçana şeýle şu terroristlerden basylyp ýörer. Terroristler o Siriýada däl, bizim watanymyzyň emheme gullugynyň içinde. Olar näme görüşmeli? Yazın öz pikirleriňizi. Öz maslahatlaryňyzy yazın, okaly bize maslahatlaşar sizler. Inni hakykatdan hem Ukrainadaky talipleriň ýagdaýyny gelip görelim. Ukrainada uruş gidip dur. Uruş gazaply gidip dur. Russiya bir tarapdan ýanky 15-20-30 kilometrli ýani goşunlaryny liniýa dikip Kiýewa barýar. Ýolda muny bombalaýarlar Ukrain kargullugy. İkisinin arasında uruşlar gidip dur. Putin'in Ural'la bunkerin içinde girlenip gıyırıp yatır, gırın hemmetini. Buna meni hakiki adamın cahalaryny urup başladılar. Uruş başlasa onu yankı toçuşunu alıp bolunu mümkün değil. Başında başlardan son buluş gidiyor. Sebebi bomba atyan adamlarım adam. Kahırları geliyor. Ya can ya da yankı bombaların yine şunun video gördüm. Bir samolyot 3 tane bomba veriyor. Birine voynski часть, harbi yankı bölümü. Beýleki jaýlara üçüncüsü hem yıkılıp yarlanok. Diýmek bulun bombalar işläp bilenok. Bire nokkodyna var ya, beýlekisi nokkotdan daşyny gidýär. Nastroykasy bozulyp ýa, ýene birden. Üçüncüsü hem yıkılıp yarlanýar. Ine Russiýan goşunlary. Şu ýandaatlar bolup geçýär, köp şu ýandaatlar. Bular öňe gitdiler, indi benzin zady ýok, salyantasy ýok, durdular. Nemelerini taşlap kaçýarlar. On traktorlar, Ukrainler, daýhanlar traktorlar, tanklar çekýärler. Tanklary BTR'lar traktorlar öz öýlerine getirip uranýarlar. Şo ýaly ýagdaýlar goşunyp türlýän adamlar, mulimler, zavhod, direktor mektepleriň tehnikum mulimleri, okuw nemeleri, garulary adam galmady näme Russiýada. Bir iki halkyň arasynda betbaçylyk. Indi Türkmen halky, Türkmen grażdanlar, Türkmen taliplary şu betbaçylykda olaň ýagdaýlary. Ine Harkivdaky adamlardan, taliplerden habar ýok. Ýöne men şu akşam habarlary gördüm. Şo ýerde hemme talipleri üýüşür, ýani awtobusy çykarýarlar. Men inanýan Türkmen taliplerim şoň içinde diýip. Sebebi şunu çelli şol videony görýänçem habarlar geldi. Türkmenistan taliplerden habar ýok. Olar bomba berişde oturdular. 3 günden bäri soň habar ýok diýip. Ýa telefonuň zaryatda oturdy, ýa başga bir zat Harkiw aldygyna ýa bombalypdy. Indi Kiýewdaky talipleriň ýagdaýlary boýunça. Şo ýerde Kiýewdaky talipler üýüşüp, pulduňyşyp, ýani $4.000 bolan $3.800, ýagny 115.000 grivna awtobus tutup Polşa tarap 74 ornukly awtobus tutup ine erti ýürýärler. Şolar şoýlady gitjek adamlara ýani maslahatlar berip şolardan doldurup ine 2-3 tane oglan şonu organizowat edip öz pullaryny goýup ine adamlar çykarýarlar. Bular ilçhana janatyklar. Şöyle Serdar diýip konsulun sekretary bar. Oňa ýanlatlary. Tolgunman, häzir Serdar prezident bor, ýollar açylýar diýip. Ay şu Allah hökümetden mena ýaladym. Bular inana ýala däl, bir gülkünç boldy şonuň. Serdar ýerler ýollar açylar. Ine maýda Aşgabatyň 125 ýyly bolýar, ine şonuň şo geçen soň açylar. Ine häzir bir tarapdan 30 ýyllygy ine şo geçen soň açylar. Ine olum geçdi açylmady. Ine oktýabrda häzir dekabrda garaşykluk bar. Ine şol geçen soň açylar diýip sübhanallah. Bu inan realde. Adamlar, bular banditler, onun yol boşluğu BİK'nın Türkmenistanyň jenaýatçy, grażdany Berdimuhamedowyň edýän işlerini men düşünüp berdim kanun etapynda. Bir samozvanец, hiç ýerde saýlanmadyk, konstitusiýany bozup, halk maslahatyna girip gitdi. Indi prezidentlikden giden soň o ýerde BİK'ny bolansoň, ol hiç kim. Onu tutsak etmeli. Şo ýaly adam Türkmenistan nira getirdin.
Onun ogly Kakasyň sözünden çykyp bilmeýän Türkmenistany ýere getirsin. Haýsy ýollar açdyn? Ýani näme şu ýollar açmak problemami? Ýani näme ýollar opozisiýa üçin ýapdylarmy? Ýok. Ýollary öz skematyny dogry ýerine ýetirmek üçin. Ine ýani Berdimuhammedow ogluny goýaram bolýan bir kanun ýagdaýda adamlary bytnatman, gozgotman, magazin bazalary açman, koronawirusyň bir erwet ýagdaýy ýok, açyp bolýar, hemme zatlar problema ýok. Ýollaram içindäki welaýatyň ardynaky ýollaram. Eden o. Saýlary geçirip dogry netije kazanmasa, bul uğurlajak zadyny uğurlamasa etmeýär. Ine ogluny goýan soň bir kuştany ýanky hukuk gorýan gurumlaryň ýolbaşyny çalşan soň, ondan ýuwaş-ýuwaşdan aýda bir samolyot, iki samolyot açdyk diýip getirirler. Getirmeýär. Haçanla Berdimuhammedowlar güýçlenende, haçanla paçalyk geçende ine şonu açanlar. Men näme paçalyk geçerler diýen, bul ideýa 2002-den bäri gelipdi. Niýaz şonu amala aşyrajakdy. Jadan Hramovs bilen ýöne edibilmedi. Ondan soň 2007-den başlap 15 ýylda inni Berdimuhammedow berkedi. Inni Türkmenistanyň baýlyklaryny hususy jüýtnäk pullary öwürdi. Pullary daşyna çykaryp ofitsialny diýen bir kanun. Inni ýanky Türkmenistanyň kanunlaryny, Türkmenistan döwletini öz millerine öwürdi. Ine şundan soň inniki bir ýanky maksat diňe paçalyk galýar. Öňkü ideýa, Niýazowyň öňkü ideýasy. Ine şoňa bar ýaly bu. Iki bol. Atol bol. Ine şu wagtda Türkmen halky näme diýär? Türkmen halky uklap ýatýar. Türkmen halky watançy däl, watan gerekler, görüşjek. Her kim öz kiçik problemany çözýär, ýöne umumy hemmeleriň problemasy ýanky. Umum problema hemmeleriň problemasyna dökülip, hiç kim problemany çözülmeýär. Ine şu ýagdaýlar bolup geçer. Ine gelin Ukrainadaky biziň watandaşlarymyza gaýtyp gelelim. Oglanlar, men size haýyş edýän, ine siz jaňlaşdyňyz men bilen Kiýewe jemlenim. Şo ýerde bir awtobus ýa-da 2-3 awtobus bilen gitseňiz has bol. Ýöne bir awtobus bolsa, bir awtobus bolsun. Inniki awtobuslar 2-3 awtobus birden bolsun. Öňüne baýdak goýun. Öňüne ýanky aýnan öňüne ýalyň. Evakuasiya türkmenistskih studentov diýip. Iýine da ýalyň. Ukrainça, rusça. Gapdallaryna ýalyň. Birlik bolsun şol. Ol bir. İkinji, Kiýewiň mer ýa häkimiň ýolbaşyna baryp aýdyn ýajaň edin. Ine biz Türkmenistanyň talyplary, biz özümiz awtobus tutduk, biz häzir ýürejek, ýa plan Lwowa tarap ýa plan tarapa ýürejek. Öz ýa gorunuş gulluklarymyz aýdyn, bizi ellemesinler. Maşin nomer plan, maşynyň rengi plan zat diýip aýdyn. Ol komanda berer öz goşunlaryna, ýa şular geçerler, atmaň zat etmän. İkinji, üçüncü, baryan şäherine, mysal üçin Lwowa galym bir 2 saat. Jaň edin şoň merine. Ine şuraya biz baryp otyr, ine biz studentler evakuasiya Türkmen baýdagy öňde. Ya ak baýdak var öňde. Bize atman, ine biz baryp otyr, bir transit geçkidi diýip aýdym öňden. Ol ýa gorunuş gulluklar bilen swязda. Size ýa eýýäm bir topar problemalardan gorar. Ine muny hakykatdan ham ilçhanada oturan sekreter etmeli. Bu haramlarları etmesi ve bunu diňe öz bähwidi üçin. Öz tanışlaryny, tanışyny goýup zat edip ziyat kalıp gelen adamlar. Bular diňe ziyatka näýil almaly isen, bular dünýäň çempionlary. Şoň üçin olar kömek etmez. Bizde prosedura we beýleki diýip öz atmaskalaryny aýdyp sizden diňe pul almak. Ýöne inanyň, bir 3 ýyl dolar goýsaň, sen Warşawa barýança hemmeler jaň eder durar. Şu haramlardan. Ýöne pul bermeden etme şonu. Pul vermeden ay men maňa ruhsat bermese edilem. O eýder durar. Ýöne 300 dolar bersem ine daş edýär. Ha pasport sonra ay ýok biz oňaryp bilen. 3,5 dolar ber, öz ylgap etip berýär. Öňe getirip berýär. Ine şu ýaly haramlardalar, paraxorlar goşunyň ýolbaşyna Berdimuhammedow. Bu ýerde bir skema. Bular 80% ogurlar,
TV baylıklardan gelýän, eksportdan gelýän pullarynyň 80%-ni daşyna çykaryp ogurlya guluş biznisin üstü bilen galan 20% prezidentiň jübi ministrleri ogurlya. Şoň üçin bular bir-birini ýupdular. Onsoň türkmen halky näme ýeňsin? Ýeňip bilmeýär. Bar agzy bolup galmasa. Biz bir zada düşünmeli. Türkmenistanyň hökümeti ýok. Türkmenistan döwleti ýok. Hususlaşdyrylan Berdimuhammedowyň jübi döwleti bar. Onu men aýdamok. Halkara ekspertler aýdýar. Men şu atçyotlaryny okudum bolan saçym dik boldy. Sebäbi men bilýärdim şu zatlary. Ýöne diňe men bilýänli pikir edýärdim bolyn, ine şolaram şuňur analiz edip, şuňur derine tasdikladym şunu. Ine şunu atçyotlar gitdi hemmera bizim üstüne goşur elbetde. Şu ýalda hatda bolup geçýär. Hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň içindäki en atalar aýdýan, durma. Türkmenistanyň hökümeti borçlumy talap eden. MHM'siň jübiňizde narkotik atar beýlik atar gün video beýlik düşürdün sırada. Bir çıkartın beýlik videosyny görkezin ine şu adam men jübime narkotik atdy. Men elidim hiç ýerde ýok. Diňe şu saklap beren ýerim dip videoňda gün daşyna uradym. Aýdyň ne daşyna gitdi video. Daşyna gitse bir daha deseniz daşyna bütün dünýä yarar dip aýdyň. Sizin amadyňyz çykar, Türkmenistan prezidentiniň adam çykar diýseniz gaç gidiyor. Şunu bilen diňe publiçny görüşmeli, ýani hakykaty aýdyp bütün dünýä ýaratmaly. Sebäbi halkara gurulmasynyň netijesi boýunça şular hökümet derejesinde gizli maglumatlar edip bütün dünýäden adam hukuklarynyň bozulýanlygyny we ekologiýanyň agyr ýagdaýyny gizläp ýörler diýip ýa-ni tasdiklady. Diýmek, siz şunu bütün dünýä ýaratmaly. Şoň üçin ine men maşgalanma, eýlenme, beýlenme, öz-özüňizi ugurup ýöremäň şo MHM'lerden. Basyp ýöremäň. Hereket edin, görkezin kimdiňizi. Hiç hal edilmeýär. İçine bataýsa bütün dünýä habarly bol. Gitjek ýerler bolmaz, boşadurlar. 3-4 adam patriot gitse, onu Putin ýa muňun işini görüp başlarlar. Entek muňa ýapyşarlar. Gyssanmaň tek. Ine diktatorlar ýapyşyp başladylar. Ine şu ýaly men matlatlar berýän. Ýene bir gerek ýadyňyzdan çykarmaň. Biz online'da ýa-ni nimeleri geçirecek bolýar, saýlawlary. Häzir kompýuter şekli işleýär. Bir hepde gal berenler men size dogry maglumatlar beren. Nähil ses bermeli, kime bermeli, ýa-ni nähil ýagdaýda isleýäňizi beriň sesi. Ýöne nähil ýagdaýda bermeli, nähil platformalarda bermeli, men şolary size düşündürüm. Bir hepde galanlar. Häzirçe bolsa, menem dalaşar, menem sizi ine dalaşar hökmüne maňa ses berýän diýip size aýdýan Siriýanyň ýyzarlan çykyşlary egerde isleseňiz maňa ses berip bilýärsiňiz. Sebäbi biz ses berenizde biz sizi adam gymmatlyklaryny öňüne goýulýan döwleti gurup sizi diňe ösdürer. Size diňe adatlyklary berip, siz diňe dastoýna ýaşaýan, ba ýaşaýan we azat, istendik wagt, istendik ýere gidip, istendik wagt giýje günni konvertasiýasy ýa-ni bar döwleti gurar. Ol konvertasiýa sözleri ýadyňyzdan çykan. Sebäbi ol diktatorlaryň ýürüýte skemasy. Iki konvertasiýadan saklap, bütün dünýäni allap şular $300-400 alýar diýip hakykatdan bolsa 10 esse pes alyp halk kösünýäni gizlemek üçin. Hormatly watandaşlar, saýlawlar ýetip gelýär, biz öz seslerimizi bermeli, görkezmeli, kim berýänmi we Türkmenistanyň öz ölçükleri çalışmalarının wagty gelenligini görkezmeli. Bizim o Berdimuhammedowlara ynanyp bu ikisany bandida öz durmuşymyzy, öz çağlarymyzyň barlaryny şolary çözmäni bermeliler. Şoň üçin men size her wagt aýdýan size aktiwny bolun, siýasata goşulun, görkeziň siziň akyllydygyny, görkeziň siz prezident boljak Serdardan akyllydygyňyzy görkeziň. Sebäbi diňe halk Türkmenistanyň konstitusiýasyny ýürüdip bilýär. Ne kadiýetler, ne MHM terroristler, ne polis zombiler, ne prokuraturadaky işleýän paraxorlar konstitusiýasyny ýürütmeýär. Diňe siz talap edip ýürüdip bilýär. Şoň üçin ýaşadyn türkmen halky.
Men sizin hemmäňize birinji bilen adatlyk, ikinji bilen asudalyk, agzybirlik we adalatlyk arzu edýär. Sag bolun, hormatly vatandaşlar.